Salam el hurmatly adamlar. Garaşdan baýy bir tarap ýurdumyzdaky täzelikler hemem habarlar bilen taşdyrýan Watan habarlar gepleşigimize başlaýas. Şoň hormatly prezidentimiz Gurban Ogulyberdi Muhammedow ýurdumyzyň Aşgabat şäheriniň we welaýetleriniň häkimleriniň gatnaşmagyny sany wiçe aratnaşyk arkaly iş maslahatyny geçirdi. Maslahatda sebepleri bu paýtatymyzy durmuş ykdysady taýdan ösürmek maksatnamasyny amala aşyrmak, mewsümlen owakyjylyk işlerini geçirmek, şeýlede öňde boljak bayramçylyklary we şanly wakalara taýýarlyk görmek bilen bagly meseleler aralyp maslahatlaşyldy. Hormatly prezidentime de sanly video aragatnaşyk arkaly geçirilýän iş maslahatyny açyp, gatabat bermek üçin ilki bilen Aşgabat şäheriniň häkimi Glyjewa söz berdi. Häkim paýtagtymyzy awadanlaşdyrmak boýunça döwlet başçylygymyzyň ulul bilen tapşyryklarynyň ýerine ýetirişi, ýurdumyzyň hemişelik bitiraplygynyň 25 ýylyk nasibetli ulanmaga beriljek binalarda we disgalarda gurulşyk işleriniň barşy barada gatabat berdi. Hormatly prezidentime de gatabat dinläp, paýtagtymyz Aşgabat şäherine awadanlaşdyrmak hemde aratsaçylyk işlerini üpsün etmek meselelerini hemişe gödäwçilikde saklamagy tapşyrdy. Döwlet başçylygymyz käbir disgalaryň gurulşyk işleriniň haýal alınıp barlýanyna nägilelik bildirip, Aşgabat şäheriniň häkiminden işleriň depkinlerini güýçlendirmegi talap etdi. Şeýlekem hormatly prezidentimiz ýanyň howpsuzlygynyň üpsün edilmegine aýratyn üns bermegi tapşyrdy. Şonuň bilen birlikde güýz pasynyň ýakynlaşmagy bilen ýyladış mewsümine taýýarlyk görmek hemde mektepleriň, çağlar baglarynyň we ýaşaýyş çaýlarynyň ýyladış ulgamlaryny awatlamak boýunça ýerur işleri geçirmek barada alada etmelip hormatly prezidentimiz belledi we bu wagtda degişli tapşyryklar berdi. Soňra hormatly prezidentimiz Ahal vilayatynyň häkimi Gurbanowa söz berdi. Häkim wilayatda işleriň ýagdaýy, hyzgysana käbir möhüm disgalarda dowam edýän gurulşyk işleri hemde mewsümlen owakyjylyk işlerine, güýlük bugdaý ekişine hemde paýta ýygymyna görülýän taýýarlyk barada gatabat berdi. Gyş mewsümine taýýarlyk görmek, şonuň ýaly ýanyň howpsuzlygynyň düzgünlerini berja etmek boýunça durmuşa geçirilýän çäreler barada hem aýdyldy. Hormatly prezidentime de gatabat dinläp, Türkmenistanyň hemişelik beýtaraplygynyň şanly 25 ýylyk nasibetli, ýakyn wagtda ulanmaga berilmegi meýilleşdirilen disgalarda gurulşyklaryň barşyna hemde ýanyň howpsuzlygynyň üpsün edilmegine gödäwçiliginiň güýçlendirilmeginiň günüň möhüm talabydygyny belläp, bu wagtda häkime birnäçe anyk görkezmeler berdi. Döwlet başçylygymyz o senaga toplamynda ýüňde goýulan wezipeleriň öz wagtyna çözülmegine öňe çekip, bugdaý ekişini guramaçylykly, agrarian kadra laýyklykda geçirmegiň möhümdigini aýtdy. Şonuň bilen baglykda ekin meýdanlaryna ýerleri sürmek hemde tekillemek boýunça işleri öz wagtyna we ýokary kili geçirmek, daýhanlary ýokary kili tohum hemde suw bilen üpçün etmek, ýerur teňkelleri ekiş mewsümine taýýarlamak möhümdir. Hormatly prezidentimiz paýta ýygym mewsümine taýýarlyk görmek bilen bagly meseleler barada aýtmak bilen hasyl ýygnamakda ulanjak teňkelleri, injamlary, paýta ýygyjy kombaynlary, paýta rasalaýjy kärhanlary hemde hasyl kabul edýän harmanhanlary mewsüme taýýarlamak işlerini esasy wezipeleriň hataryna ketdi. Şeýlekem güýlük yer almasyny, güýek we beýliki owakyjylyk ekinlerini ekmek boýunça ýerur çäherler görmek, wilayatyň mali idaralarynyň ýetişdirilen hasyl üçin kärenetçiler bilen ýödara hadaplaşyklary geçirmäge taýýarlygyny barlamak tapşyryldy. Döwlet başçylygymyz wilayatda işleriň ýagdaýy bilen gyzyklanyp, häkimiň ünsüni gyş mewsümine taýýarlyk görmek, mektepleriň, çağlar baglarynyň we ýaşaýyş çaýlarynyň ýyladış ulgamlaryny awatlamak işlerine çekdi we bu wagtda birnäçe anyk tapşyryklar berdi. Soňra Balkan vilayatynyň häkimi Atakalliýew wilayatda alınıp barýan işler, şol sany düzümleýän disgalarda gurulşyk işleriniň barşy hemde ýyladış mewsümine görülýän taýýarlyk barada gatabat berdi. Şeýlekem şu günleri ekin meýdanlaryna ýaýwanlandyrylan işler, şol sany paýta ýygymyna we bugdaý hemde beýleki möhüm owakyjylyk ekinleriniň ekişine taýýarlyk görmek bilen bagly geçirilýän işler barada aýdyldy. Hormatly prezidentime de gatabat dinläp, o senaga toplamyny netijeli ösdürmek, ýokary killi owakyjylyk önümleriniň öndürilýän mukdaryny artdyrmak, şol sany güýlük yer almasynyň, güýek we beýleki kinleriniň bereketli hasylyny almak üçin wilayatyň kuwatyny netijeli ulanmagyň möhümdigini belledi. Şonuň bilen baglykda döwlet başçylygymyz şol ekinleri öz wagtyna ekmek hemde olara degişli derejede ýygyk etmek boýunça ýerur çäherler görmegiň möhümdigine aýratyn üns çekdi. Hormatly prezidentimiz wilayatyň toprak gowa şertleriniň gant şugunlarynyň bereketli hasylyny ösürip ýetişdirmäge amatlydygyny aýdyp, geljekde insan saglygy üçin peýdali bir ekiniň bol hasylyny kemale getirmek üçin ähli ýerur çäherleriň görülmeligini belledi.
Döwlet başlarmada gans şogunlaryna ýygyk etmek işlerini Agratienkanyň talaplaryna laýyklykda alyp barmak babatda häkime degişli görkezmeler berdi. Hormat prezidentime de öňde goýulan wezipeler çözmäge oýlançykly hemde toplumlaryň çemeleşmegiň möhümdigi we güýzlük buğday ekşine hemde paýta ýygymyna taýýarlyk görmek bilen bagly işlere gödäwçiligiň ähmiýeti barada aýdyp, şol işleri ýokary guramaçlyk derejesine geçirmegi, ähli degişli düzümleriň taýyşly işini üpçül etmegi tapşyrdy. Hyzgutana zerur enzamlary hemde owaglyk tenkalaryny möhüme taýýarlamak, vilayatyň mali idaralarynyň ýetişdirilen hasyl üçin kärenişler bilen öýdara hataplaşyklaryny öz wagtyna geçirmegini üpçün etmek tapşyryldy. Döwlet başlarymyz şeýlekem ýyladyş möhümine taýýarlyk görmek, hemde mekteplerde çağlar baglaryny we ýaşaýyş saýlaryna awatlaş işlerini öz wagtyna geçirmek babatda anyk görkezmeler berdi. Şonuň ýalyda häkime ýanyň howpsuzlygynyň düzgünleriniň ýerine getirilmegine ýygyderli gödäwçilik etmek tapşyryldy. Soňra hormatly prezidentimiz Daşowly vilayatynyň häkimi Nazar Muradowa söz berdi. Häkim vilayatda işleriň ýagdaýy, käbir möhüm deskalarda gurulşyk işleriniň barşy hemde buğday ekşine we paýta ýygymyna görülýän taýýarlyk işleri barada hatabat berdi. Döwlet başlarymyza hatabat dinläp, möhümleriň owagçylyk işlerini guramaçykly geçirmegiň möhümdigine öňçekdi. Hormatly prezidentime de o senagat toplumunda jogapkärçilikli çemeleşmegi talep edýän işler barada aýdyp, buğday ekşine we paýta ýygymyna Agratienkanyň bildirilýän talaplaryna laýyklykda düýpli taýýarlyk görmegiň zerurlygyny belledi. Yerleri öz wagtyna sürmek, kärenişleri zerur owagçylyk tenkeler we beýleki terişdeler, suw, taýlamy tokum bilen üpçün etmek meseleleri hemişe üns merkezinde saklanmalylar. Şunda vilayatyň mali idaralarynyň ýetişdirilen hasyl üçin daýhanlar bilen öýdara hataplaşyklary öz wagtyna geçirmegi zerur bolup durýar. Şaliklen meýdanlarda bir gymmatlikine ýygyk etmek boýunça işleri guramak babatda häkime degişli görkezmeler berildi. Hormatly prezidentimiziň belleşýäli şol işler şalynyň bereketli hasylyny almak maksady bilen bellenlen Agratien kadra laýyklykda alınıp barylmalylar. Döwlet başlarymyz vilayatda ýaýdanlandyrylan gurulşyk işlerine bir gödäwçilik etmegiň wajipligi barada aýdyp, vilayatda bina edilýän durmuş medeni we öýrümçük maksatly deskalaryň kiýiline hemde öz möhletine ulanmagy berilmegine, gyş möhümine taýýarlyk görmegiň başyna hemde ýanyň howpsuzlygynyň üpçün edilmegine bir gödäwçilik etmegi tapşyrdy. Soňra hormatly prezidentime de hatabat bermek üçin Liwap vilayatynyň häkimi Aman Gelliýew söz berdi. Häkim vilayatda alınıp barýan işler şol sanyna ýöňde boljak şanly senlere gabatlanyp, ulanmaga berilmegi meýleşdirilen deskalarda işleriň ýagdaýy, möhümleriň owagçylyk işlerine hemde güýz gyş döwrüne taýýarlyk görmegiň barşy hakyna hatabat berdi. Döwlet başlarymyza hatabat dinläp, vilayatyň o senagat buğdagynyň ýöňde durýan möhüm wezipeler barada aýdyp, möhüm owagçylyk möhümlerini, paýta ýygymyna we buğday ekşine dahilli ähli düzümleriň saýlyşly işini ýola goýmagy tapşyrdy. Hormatly prezidentime de ekin meýdanlaryna ýerleri sürmek we tekillemek işlerini bellenlen möhletine geçirmek, daýhanlary ýokary ýerli tokum, suw bilen üpçün etmek, ýokary önüjlikli owagçylyk tenkalaryny möhüme taýýarlamak barada tapşyryklar berdi. İlkinji nowatda paýta rasylaýjy kärhanlar hemde agaltyny kabul edýän harmanhanlar taýýarlyk derejesine getirilmeliler. Şeýlekem hormatly prezidentime de vilayatyň mali idaralarynyň ýetişdirilen hasyl üçin daýhanlar bilen öýdara hataplaşyklary öz wagtyna geçirmek bilen baglanyşykly anyk tapşyryklar berdi. Döwlet başlarymyz vilayatyň şaliklen meýdanlaryna ýygyk işlerini Agratienkanyň kadrana laýyk alyp barmak, şeýlelikde ýurdumyzda adyk bolşygyna münasip goşun toşmak üçin zerur işleri bir gödäwçilikde saklamagyň, şonuň ýalyda ýer almagyň, göýek we beýleki owagçylyk ekinleriniň bereketli hasylynyň ýygnalmagyny üpçün etmegiň hemde şol ekinleri öz wagtyna ekmek we olara degişli ýygyk etmek boýunça zerur bolan çäherler görmegiň möhümdigini belledi. Döwlet başlarymyza vilayatda gurulýan deskalaryň ýokary ýerli gurulmagyny we öz wagtyna ulanmaga berilmegini, ýanyň howpsuzlygynyň kadralarynyň bir jaý edilmegini hemde ýyladyş möhümine dolu derejede taýýarlyk görülmegini üpçün etmegiň möhümdigini belläp, bu babatda häkime birnäçe anyk tapşyryklar berdi. Soňra Mar vilayatynyň häkimi Anna Berdiýew vilayatda işleriň ýagdaýy, şol sanyna durmuş medeni maksatly deskalaryň gurulşyk meýdançalaryna işleriň barşy, ekin meýdanlaryna giňden ýaýdanlandyrylan Agratien çäherler, hyzgutanyna paýta ýygymyna, buğdaýyň we beýleki owagçylyk ekinleriniň ekişine görülýän taýýarlyk işleri barada hatabat berdi. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, owagçylyk işlerini ýaýdanlandyrmagyň möhümdigini belledi. Hemde buğday ekşi we paýta ýygym möhümlerini guramaçykly geçirmek we bellenlen möhletine üstünlükli geçirmek üçin ähli şertleriň döredilmeligini tapşyrdy.
Hudusanna yerleri, tiyenkeleri mügzime tayyarlamak, o etinaga toplumynyň ähli düzümleriniň sazyşly işini üpçün etmek zerurdyr. Döwlet başlarymyzyň belleşýäli, tutuş ýurdumyzda bolşýaly Mar vilayetinde de daýhanlary ýokary kelli tokum, suw bilen üpçün etmek, ýetişdirilen hasyl üçin öýdary hasaplaşyklary öýg wagtyna geçirmek meselleri bir gödekçilikde saklanmalylar. Şeýlekem vilayetde güýzlük yer almanyň, göýek we beýleki owagjyk ekinleriniň ekiljek meýdanlaryny artdyrmagyň möhümdigi bellenildi. Hormatly prezidentime de vilayetiň ýakymyna gant şoňundarynyň bereketli hasylyny ösürip ýetişdirmek üpçün etmek, hudusanna vilayetiň owagjyk meýdanlaryna ekilen beýekini ýygyk etmek işlerini agrarten kadra laýyklykda geçirmek taşyrdy. Döwlet başlarymyzy vilayetde ýyladyş teskalaryny gyş mewsimine taýýarlamak, mektepleriň, çağlar baglarynyň we ýaşaýyş çaýlarynyň ýyladyş ulgamlaryny awatlamak boýunça işlere aýratyn üns berilmeligini taşyrdy. Şonuň ýaly ýanyň howpsuzlygy bilen bagly meseleler hemişe bir gödekçilikde saklanmalylar. Soňra hormatly prezidentime de vilayetleriň häkimlerine güzlenip, agrarten kadrlary berja etmek bilen ähli owagjyk işlerini ýokary guramaçykly geçirmek boýunça birnäçe tawşyklar berdi. Döwlet başlarymyz paýta ýygyn mewsimini hemde güýzlük bugdaý ekişini zerur bolan teň serişleri bilen doly üpçün etmek meselelerinden hemişe üns merkezinde saklanmalygyny aýdyp, owagjyk mewsimlerini öýg wagtyna geçirmek hemde ýetişdirilen hasyly taklamak hakyna ýer gözünden alada etmek boýunça ähli çäreleri görmegi talap etdi. Vilayetleri durmuş ykdysadyny ösürmegiň maksatnamasynda kesgitlenen esasy wezipeler çözmäge geljekde de aýratyn ähmet berilmelidir diýip hormatly prezidentimiz görülýän düýpli çäreleriň ýurdumyzyň vilayetleriniň kuwatyny artdyrmaga hem-de olaryň iratynyň durmuş derejesini ýerderli ýokallandyrmaga gönükdirlenigini belledi. Hormatly prezidentime de sanly video aragatnaş arkaly geçirilen iş masalyny jemläp, oňa gatnaşanlara ýurdumyzy durmuş ykdysadyny ösürmegiň hem-de ýygy watanmadan awadançylygynyň bäkbedine alyp barýan işlerine uly üstünlikleri arzuw etdi. Şoň Türkmenistanyň Daşary işleri ministriniň hemem saglyk goraşy we Derman senaty ministriniň bütün dünýä saglyk goraşy guramasynyň Ýewropa siyasetsiniň edarasynyň direktori Hans Klüge bilen online duşy geçirildi. İşin ýagdaýda geçen duşun çäklerine taraplar iki taraplaryň meseleleň giň toplumyny, hususan koronavirus ýokunjynyň täze görnüşiniň ýaýramagyna garşy görüş ulgamyny, Türkmenistanyň we bütün dünýä saglyk goraşy guramasynyň netijeli hyzmatdaşlygyny ara alyp maslahatlaşdylar. Mälim bolşýaly, hormatly arkadaşlarymyň bütün dünýä saglyk goraşy guramasynyň baş direktory bilen golaýda geçiren video duşugynyň barşyny biziň ýurdumyz tarapyndan öňe sürülen başlangyçlaryň ähleti bu guramanyň ýolbaşçy tarapyndan dollygyny gollandy. Şoň bilen baglykda döwlet başlarymyz Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň hemem saglyk goraşy we Derman senaty ministrliginiň ýollaşçylaryna bütün dünýä saglyk goraşy guramasynyň degişli idaralary bilen utgaşdyrylan işleň has işleňleşdirilmegi barada anyk tawşyryklar berdi. Berilen tawşyryklary ýerine ýetirmek hemem adam saglygyny goramak ulgamda öňde duran möhüm wezipeleri himme taraplaryň durmuşy ornaşdyrmak maksady bilen geçirilen duşuň çäklerine ýurdumyň degişli ministrlikleriniň ýollaşçylary ýiti ýokunç kesellen ýaýramagyna garşy bilelikdäki ähli umumy görüşiň alınıp barylmagyna gönükdirilen halkary hyzmatdaşlygynyň ýaýbangandyrylmagynyň zerurlygyny ýene bir gezek nyktadylar. Şeýle-de duşuň çäklerine ýurdumyzdaky häzirki epidemiologik ýagdaýlary oňyn baka berli we golaýda Türkmenistana saparda bolan bütün dünýä saglyk goraşy guramasynyň missiýatynyň bilermenleriniň beren maslahatlarynyň ýerine ýetirilişiniň depkinem ara alyp maslahatlaşyldy. Bu orada döwlet başlarymyzyň beren tawşyryklaryndan uguralyp, döwrüň talaplarynyň nazarda tutulmagy bilen ýokunç hemde ýokunç däl keselden garşysyna görüşmek we olaň öňüne almak babatyna durmuşa geçirilýän çäreleň oňy netije bermek uğruna zerur tagallaryň berja edilmeligini aýratyn mellendi. Almy diplomatiýa ugur boýunça hyzmatdaşlygyň işleňleşdirilmegi, alim lukmanlyň, bilermenliň we bilimiň beýleki ugurdaş buwdaklarynyň hünärmenleriniň ýygydarly pikir alşmak üçin zerur şertleň döredilmegi geçirilen gepleşiň esas temasy boldy. Türkmen tarapy öz nowatyna, geljekde de awraýly halkary guramalarynyň maslahatlaryna ýerjekdigini we bilelikdäki tatlamalyň hemde maksatnamalaryň çäklerini bütün dünýä saglyk goraşy guramasy bilen işçi hyzmatdaşlygyny dowam etjekdigini tasdiklady. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüniň Türkmenistan betaraplyň mekany ýylyna ata watanymyz Türkmenistanyň milli ykdysadyýatynyň ähli pudoklaryny uly ösüşleri gadanylýar. Ýurdumyzyň Balkan vilayeti tebigy baýlyklaryň juda köp gorlaryny öz goýnunyna jemleýär. Hut şonuň üçin gahrman arkadaşymyzyň eýil-ýurt bähwetli, dünýä ähmiýetli öňe sürýän başlanýçlaryny günwatar sevdi senagat taýdan ösürmekligi aýratyn uly öns berilýär. Bu ýer uly
ugly işlerde Türkmen energetiklerine de ulu orun değişledir. Şuna aydın göz yetirgen Balkanavat döwlet elektrik beketinin hünärmenlerim şunlar gayratly zähmet çekip nusxuluk işleri bitirgeler. Hormatlar qadağımı tutuş yurdumydy şoň bilen birlikde de Balkan welaýatyny üznükde elektrik energiýasy bilen ygtybarly üçin etmekligi hem işi aýratyn ünsüriýär. Yer gelen aýsak ýylyň tutuş dowamyny 3 çalçykda bökdençde işledilýän Balkanavat döwlet elektrik beketiniň kuwatlylygynyň ýokarlandyrylmagy tutuş debitde öndürilýän elektrik togunyň möçürini epetli artdyrmagy mümkinçilik berdi. Ýarhanada öndürilýän elektrik energiýasy welaýatyň häzirki wagtda işläp duran neft gaz müdürliklerini beýleki önümçilik puwdoklaryny ygtybarly üçin etýär. Welaýatyň derurluklaryndan artýan tog bolsa, garaşsyz baky tarap diýarymyň bitewi elektrik ulgamyna gönükdirilýär. Elektrik beketiniň we oň desgalarynyň doly güýjünde işlemek üçin zerur bolan tebii gazy bermek maksady bilen hereket edýän awtomatik gaz paýlaýjynyň kuwatlylygy sagatda 100.000 kub metre deňgelýär. Yer gelen aýsak bolganda gazanlayan ägirt uly ötüşleri gönden dahilli bolmagy başarýan Balkanavat döwlet elektrik stansiýasynyň hünärmenleri döwrüň öten talaplaryna münasip iş bilen jogap bermegem hüddetinden gelýärler. Olar öz öňlerine goýulan belent wezipelere aýdyn göz ýetirmek bilen döwletimiň ykdysady kuwatynyň barha ýokarlanmagyna münasip goşunt goşmak başarýarlar. Türkmenistan bitaraplyň mekaniýalynyň geçen 7 aýyna bu kärhana boýunça 750 million kilowat sagada derek 782 million kilowat sagada golay elektrik energiýasy öndürilip, meýilnama has artygy bilen berza edildi. Hormatly prezidentimizin ýurdumyzy durmuş ykdysady taýdan ösürmek baradaky maksatnamasyna ýurdumyzyň ýylatyny öz topragymyzda öndürilýän azyk önümleri bilen ygtybarly öpçün etmek iller tutulýan wezipeleň berdir. Soňky ýyllarda bu babetde goňurjy işleň durmuşa geçirilýändigini hem şowly netijeleň gazanylýandygyny bellemek möhümdir. Bu gurda owa senat toplumyna maksady okulny işler durmuşa geçirilýär. Şunu milli daýhançylyk tejribeleri almyň soňky gazanylary bilen salyşykly tutuşdurulýar. Bu bolsa göz öňünde tutulýan maksatlaryň hasyl bolmagyny öpçün edýär. Bu babetde Daşoğuz welaýatyna durmuşa geçirilýän işler ýürüýte bellenmäge münasipdir. Mährwan arkadamyzyň taýsy taýlarlary netijesinde Daşoğuz welaýatyna owa hojalygy puwdogy ösülen täze belentliklerine tarap ynamly barýar. Zähmeti guramagyň we oňa hak tölemegiň, yerleri uzak möhletliğin kärenine bermegiň, yer eýleri üçin oňa iş şertleriniň döredilmeginiň netijesinde bu puwdok öz ösüşiniň täze belentliklerine çykýar. Şunda buğdaýyň, paňtaň, gök we bakça ekinleriniň salyň öndürilýän möçürleri ýygy giderli artýar. Häzirki günlerde etramyň usta salçylarynyň gaýratly zähmeti bilen ýygnalan saly hasylyndan ýokary hilli Daşoğuz tuwusy öndürilýär. Saly adam medenine ören peýdaly önüm hataplanýar. Oň düzüminde kali, fosfor we beýleki ýokumly maddalar jemlenen. Yer gelene işlemäge ýokary netijeler gazanmagy, halal baýamagy giň mümkinçilikleriň döredilmegi, owa şertlerinde işleň sağlaşykly hem de netijeli gurulmagyny üçin edýär. Bu işlere ýurdumyzyň fenagaçylar we telekeçiler birleşmesiniň agdalary bolup durýan işgur adamlaryň aýratyn işçilik bilen gatnaşanlyklaryny bellemek möhümdir. Döwlet tawsyrlyklaryna göz öňünde tutulýan ekinlerden başga da köp görnüşli azyklyk ekinleň ekilmegi, olardan bol hasyl almagy Mährwan arkadagymyzyň yer eýleri üçin döredýän mümkinçilikleriniň biridir. Häzir Daşoğuz welaýatyna kunji ekinni ekmek we ondan bol hasyl almak boýunça tejribeler toplandy. Kunji ýerki möhletlerde, aralyk möhletlerde, giçki möhletlerde ekilýär. Renki boýunça 3 görnüşi bolýan bu kösükli ekin dermanlyk ýatyety boýunça da aýratyn tapawtlanýar. Şeýlede ol almy maglumatlara görä iň bereketli bol hasyl etilýän ekinleň biridir. Kunjiň düzüminde 45-50 götermek goly ýokary hilli ýağ bolýar. Muň özi ýagy alynýan ekinleriň arasynda iň ýokary görkezilýän biridir. Kunjydan öndürilýän ýağ häsiýeti boýunça zeytun, ablepika ýağlaryna salymdaşdyr. Şeýlede ol düzüminde holesteriniň az mukdarda bolýanlygy üçin berhiz ýağlarynyň düzümine girýär. Kunji ýagy we oň goşulmagy bilen taýýarlanýan melhemler halk gumançylygynda meşhurdur. Ol aşgadan 10 kwarmagy sege öt galta ýürek damar kesellerine peýdaly melhem hükümde ulanylýar. Daýhanlyň ýerginsiz zähmeti gadymy ekinleň biri bolan mäşiň hem ösürilip kemale getirilmegini üçin edýär. Mäş gadymy ekinleň biri bolmak bilen oň melhemlik häsiýeti juda köp. Zana tenekar dermanly ötümlükleň, ýerimişleň, miweleň biziň türkmen topragymyzda diýsen känligi bugun tutuş dünýä mälim. Olar barada hormatly prezidentimiziň Türkmenistanyň dermanlyk ötümlükleri atly ensiklopedik azaýyp eterine de jik-mijik gurrun berilýär.
Vilayatyň daýhanlary döredip berýän giň mümkinçilikleri üçin hormatly prezidentimize alkyş we hoşallyk sözlerini aýdýarlar. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne hormatly prezidentimizin öňden görjülükli baş tutanlygyny, owu hojulugyny ilmi esasy ösdürmek boýunça giň gerimli işler alyp berýär. Ýurdumyzyň Ahal vilayatynyň Göktepe etrawyna bagçylygy ösdürmekde, mewle baglary ösdürip ýetişdirmekde hemem şu ýylyň hasyly üçin eklen gowçudan ýokary hasyl almakda toplumlaryň işler durmuşa geçirilýär. Göktepe etrawynyň daýhanlary halkymyzyň bereketli saçaklarynyň datly mewlerden dolu bolmak üçin joşguny zähmet çekýärler. Aýratynam almany ösdürip ýetişdirmäge uly üns berilýär. Netijede bolu mewle alma baglary gözüňi dokundurýar. Göktepe etrawynyň bagwanlary hormatly prezidentimiziň bagçylygy ösdürmekdäki döredip berýän ajaýyp mümkinçiliklerinden ýerlikli peýdalanyp täze üstünliklere tarap önemli barýarlar. Häzirki wagtda şu ýylyň hasyly üçin gowçu eklen meýdanlarda ýygyk işleri hemem ösüş we şerbet suwlaryny tutmak işleri diýipginlik häsiýete eýe bolýar. Gowçulara şerbet suwunyň berilmegi ýerleri guruplandyrmagy, gowçanyň kadaly ösüşi üçin zerur bolan mikroelementler bilen imitlenmegine hemem ahyrky netijede ýokary hilli gowçu hasylyny emele getirmäge, şeýlede teýiz bişip ýetişmegine giň mümkinçilik döredýär. Bu işler häzirki wagtda ilmi esasy bellenen agrotehnika möhletlerde gyzgylanyňy dowam etdirilýär. Hormatly prezidentimiz ýurdumyzyň owu zähmetkeşlerine işlemek we eni toprakdan bol we ýokary hasyl almak üçin ekli zerur şertleri döredip berýär. Hormatly prezidentimizin döredip berýän şeýle ajaýyp mümkinçilikler üçin owu zähmetkeşleri gahrman arkadagymyza hoşallyk bildirýärler. Häzirki döwürde öz önümleri bilen uly meşhurlygy eýe bolýan kärhanalaryň birim paýtagtymyzdaky Hasar hojuluk jemgyýetidir. Iqtisady ösüş gazanmak bilen önümleriniň görüşlerini barha artdyrýan kärhanada gözlegli işleň ýokary depkini Türkmenistan betaraplyň mekany ýylynda ösünlükleň gazanyljakdygyny şertlendirýär. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne telekeçiligi, hususiýetçiligi ösdürmäge giň mümkinçilik açylýar. Bu gurda hormatly arkadaşymyzyň amala aşyrýan özgertmeleri ýokary netijelere betlenýär. Milli liderimiziň ýylyurt bähwidine gönükdirilen işlerinden uruhlanyp zähmet çekýän Aşgabat şäherindäki Hasar hojuluk jemgyýetiniň hünärmenleri häzirki döwrüň talaplaryna laýyklykda işlemeň ýörelgelerini ussatlyk bilen öýleşdirýärler. Bu ýerde aljylar tarapyndan ulytlege eýe bolan fizik ökü önümleri öndürilýär. Häzirki günlerde esasy işler bilen birlikde täze gözlegli işlere aýratyn ähmiýet berilýändigi belläliklidir. Barha artýan isleg önümleň ören ýokary hilli bolmagyny kesgitleýär. Bu ýagdaý işleň önümi ýerlemeň täze ugurlaryny gözlemäge uly terg berýär. Kärhanada önümleň hilini ýokarlandyrmak, möçlerini artdyrmak bilen birlikde halkara gatnaşyklaryny pugtalandyrmaga aýratyn üns berilýär. Hasar haryşynatlyk ýazgy esasyny Türkmenistanda öndürilen ýokary hilli önümler halkara tergilerine münasip orny ýelýär. Türkmen fizik ökülerini itlen barha artmagy hasaryň önümleriniň ikrar edilmeginiň öz bolşy suwutnamasydyr. Sarp edijiler hasaryň önümleriniň ekologiýa taýdan ören arassadygyny aýratyn mellýärler. Yer gelen aýtsak, Hasar hojuluk jemgyýeti türkmen kärhanalarynyň aratyna ilkinjilen katarynda Ýewropa ülgüleriniň 2 guwanamatna münasip boldy. Olaň biri önümçiliň gurulşyna, beýlikisi bolsa, hiliniň howpsuzlygyna degislidir. Fizik öküler üçin gerek bolan çygmanlaryň geljekde öz ýurdumyzy öndürmegi, tygşytdylyk, baky babatda epetli öndürjüligi gazanmagy şertlendirjekdigini hünärmenler aýtýarlar. Hormatly arkadaşymyz, häzirki wagtda daşar ýurtlardan getirilýän harytlaryň orny tutýan önümleri öndürmekligi esasy wezipeleň biri hökmünde kesgitledi. Bu wezipe hasaryň işgärleri üçin esasy ýörelge bolup durýar. Şu babatda alınıp barýan işler öwgä münasipdir. Hasarda önüm öndürmek, önümçiliň sağlaşygyny ýola goýmak, halkara gatnaşyklaryny pugtalandyrmak boýunça alınıp barýan işleri telekeçilik ulgamyna öz bolşy nusgalyk mektep hasaplamak bolar. İşlemäge, döretmäge giň mümkinçilik açýan hormatly arkadaşymyza kärhananyň işgärleri uly hoşallyk bildirýärler. Hormatly adamlar, indi bolsa ýurdumyzyň vilayatlaryny we paýtagtymyz Aşgabat şäherine şuň 10 awgustda saat 20-den 11 awgustda saat 20-çe boljak howa barada Türkmenistanyň howa maglumatlygynyň berýän habary bilen tanış bolun.
Balkın vilayetine azken bulutlu hava olup, Demunazı Kunordan teylesi kuntu 9-14 metre etiyen şemal öksür. Hava gecetine 23-28 gradus mayıl, gündüzüne 35-40 gradus ısı olur. Ahel vilayetine az bulutlu hava olup, Kunordan teylesi kuntu 9-14 metre etiyen şemal öksür. Hava gecetine 20-25 gradus mayıl, gündüzüne 35-40 gradus ısı olur. Mara vilayetinde az bulutlu hava olup, Demunazı Kunatardan teylesi kuntu 9-14 metre etiyen şemal öksür. Hava gecetine 21-26 gradus mayıl, gündüzüne 33-38 gradus ısı olur. Liverpool vilayetine az bulutlu hava olup, Demunazı Kunatardan teylesi kuntu 9-14 metre etiyen şemal öksür. Hava gecetine 22-27 gradus mayıl, gündüzüne 33-38 gradus ısı olur. Daşul vilayetine azken bulutlu hava olup, Demunazı Kunatardan teylesi kuntu 9-14 metre etiyen şemal öksür. Hava gecetine 18-23 gradus, gündüzüne 29-34 gradus mayıl olur. Paytahtymyz Aşgabatda az bulutlu hava olup, Kunordan teylesi kuntu 8-10 metre etiyen şemal öksür. Hava gecetine 23-25 gradus mayıl, gündüzüne 37-39 gradus ısı olur. Yurdumuz boýunça awgust aýynyň 11-ine magnetik hadisasynyň durnukly ýagdaýda bolmagyna garaşylýar. Eziz vatandaşlar, şu günler howanyň düzümini tozun bölejikleriniň möçörüniň kadadan 18 götürme artmagy bilen baglanyşykly häzirki wagtda howa şeritleriniň adam bedenine ýetirgen oňoýsuz täsirleriniň öňüne almak üçin ağız burun örtüklerini ulanmagy maslahat berýäs. Mehriban eleşler, bu düzgünleri berja etseňiz, ýylyň islenik pasylyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlar gepleşigimiz jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne ata watanymyz Türkmenistan ähli babatlarda ösüşlere beslenýär. Ähli ösüşlüň özününde bolsa halkyň behwidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş wagtyňyz.